Türkmenistanyň döwlet gümrük gullugy ýurdun Iran bilen aradaky Sarag, Artyk, Howdan we alternator gümrük nokatlaryndan ulaglaryň we ýükleriň geçirilmegi häzirki wagtda kadaly dowam edýändigini, olaryň ulag geçiricilik mümkinçiligine görä dolu kuwatynda isleýändigini ma'lum etdi. Mundan öň azatlyň ahaldaky habarçylary gözökçülük geçiş nokatlaryndan diňe çäkli ýük ulaglaryň geçirilýändigini, olaryň uly nowatynyň saklanyp galýandygyny aýdypdylar. Amerikanyň we Israýlyň 28 fevralda Iran nysanalarına garşy zarba urup başlamagyndan soň Türkmenistan resmi ýagdaýda yglan etmezden günorta goňşusy bilen aradaky serhet geçirgilerini ýapdy. Soňky günlerde Türkmen häkimetleriniň Irandan çykjak adamlar üçin serhet geçirgileriniň isine dikeldendigi yglan edildi. 4 martda Türkmenistanyň Daşary işleri ministrligi goňşy Irandan Türkmenistana 200-den gowrak adamyň girendigini, olaryň 16 ýurda degislidigini habar berdi. Olaryň arasynda türkmen raýatlarynyň bolup bolmandygy anyklaşdyrylmady. Türkmenistanyň gümrük gullugynyň 5 martdaky resmi beýanatyndan bir gün öň Azatlyň habarçysy Aşgabatdan takminan 108 kilometr uzaklykda ýerleşýän Artyk gözökçülük geçiş nokadyna baryp gördi we käbir ýük ulaglarynyň ýurdun çägine göýberilip başlanandygyny aýtdy. Ol tirkegli ulaglaryň uly nowatlarynyň emele gelendigini, olaryň arasynda 28 fevraldan bäri Türkmenistanyň terhidinde garaşyp duranlarynyň hem bardygyny belledi. Habarçymyzyň sebitdäki söhbetdeşleri ulaglaryň çäkli göýberilýändigini, günüň dowamynda diňe 10-15 tirkegli ulagyň kabul edilýändigini gurrun beripdiler. Gümrük gullugynyň beýanatynda nokatlaryň çäklerinde ulaglaryň we ýükleriň çalt geçirilmegi hemde nowatlaryň döremeginiň öňüni almak üçin işleriň ýokary derejede alınıp barylýandygy aýdylýar. Ýöne jikmejiklikler getirilmeýär. Azatlyk dünýäniň iň bir ýapyk ýurdy Türkmenistanyň resmi edarasyndan tesbir alyp bilmeýär. Beýanatda ýokary derejede alınıp barylýandygy aýdylýan aýdyňlaşdyrylmadyk işleriň Türkmenistandan eksport edilýän ýa-da daşary döwletlerden getirilýän haritlaryň öz wagtynda alyjylary gowuşmagynda örän ähmiýetli bolup durýandygy bellenilýär. Emma ýurdun bazarlarynda ozal Irandan köp mukdarda getirilen azyk, hojuluk we senagat haritlarynyň bahalary ýiti ýokarylanmagyny dowam etdirýär. Ykdysady krizis sebäpli ozal hem gün güzüran aýlamagyň uly mesele bolup durýandygyny aýdan ýaşaýjylar bir näçe güniň dowamynda haritlaryň bahalarynyň üstüne azyndan 10 manat münöndigini, kä halatlarda narhlaryň ençeme isse galandygyny aýdýar. Azatlyň anonim söhbetdeşleri türkmen häkimetleriniň günorta goňşusyndaky barýan urus barada dymmagy, ýylata maglumat bermezligi hem özlerinde howatyrlanma we alada döredýändigini gurrun berdiler. Bu aralykda Türkmenistanyň Daşary işleri ministri Raşid Meredew 4 martda Iranyň Aşgabatdaky ilçihanasyna baryp Amerika we Israil darbalarynda öldürilen Iranyň ruhani lideri Ayetullah Hamenei'nin hatirasyna açylan gynanç kitabynda ýazgy galdyrdy. Hökümetçi nesirleriň bu baradaky habarynda Iranyň ozalky syýasy we ruhy ýolbaşçysyna Iranyň beýik lideri diýilip ýüzlenilýär. Bu sypatlandyrjy söz düzümini ozalky prezident häzir halk maslahatynyň başlygy Gurbanuly Berdimuhamedow hem Iranyň prezidenti Masud Pezeshkiana we Iran halkyna niýetlenen gynanç hatynda ulanypdy. Azatlyň Balkandaky habarçysynyň tasdiklamagyna görä, soňky günler häkimetler we güýç gullukları ýylatyň arasynda ýygnaklary geçirip, Iranda barýan urus boýunça pikir alysmalary çäklendirmäge, bu ýurdun öldürilen syýasy we ruhy lideri barada negativ pikirleriň öňüni alyp, özleriniň öňe sürýän oňaýly garaşlaryny ilerletmäge tinanşýarlar. Bu aralykda Amerikanyň prezidenti Donald Trump Iranyň harbalarynyň, polisiýasynyň we İslam Rewolýusiýa sakçylary korpusynyň agzalaryna ýaraglaryny taşlamagy çagyrdy. And I'm once again calling on all members of the Iranian Revolutionary Guard, the military and the police to lay down their arms.
Ol ýurdun dolandyrjy ruhany gurulusundan ýüze urseler, olara dol immunitet beriljakdygyny wada etdi. Trump'ın bu beýanaty eden mahaly Amerika bilen Israýlyň Irana garşy ursunyň ýakyn gündogorun beýleki kunjoklarına ýaýrap biljektigi baradaky aladalar güýçlendi. Munyň diňe Washingtonyň Arap ýaranlaryna däl, eýtem Pars aýlygyna degisli bolmadyk Azerbaýjan, Türkiýe, Kipr, hatda 3900 kilometr uzaklykdaky Sri Lanka ýaly ýurtlary çelini täsir ýetirip biljekdigi nyktalýar. Trump 5 martda Aktamda çykyş edip, howpsuzlyk güýçlerini İran halkynyň tarapynda durmagy, İran rewolýusiýasyndan bäri ýurdu dolandyrýan hökümeti agdarmaga kömek etmäge çagyrdy. Ol muňa boyun bolanlaryň gorag aljakdygyny aýratyn nykdy. So you'll be perfectly safe with total immunity, or you'll face absolutely guaranteed death, and I don't want to see that. Siz immunitet bilen dol howpsuz bolarsyňyz. Ýa-da size anyk ölüm garaşýar. Men muny görmek islemeýärin, diýip Trump aýtdy. Trump dasar ýurtlarda isleýän İran diplomatlaryna da ýüzlenip, gaçywatalgy soramagy we İranyň geljegini şekillendirmäge gatnaşmagy çagyrdy. Soňra NBC News teleýaýlymy bilen söhbetdeşlikde Trump häzirki wagtda Amerikanyň gurýer goşunlaryny İranyň çägine iýermek mümkinçiligini göz öňünde tutmaýandygyny aýtdy. Trump soňky zarbalaryň dowamında İranyň harby mümkinçilikleriniň güýçli derejede gowşandygyny aýtdy. Anti-aircraft weapons are gone, so they have no air force, they have no air defense. 3 günüň dowamyna olaryň howa gorunç seristeleri ýok edildi. Olaryň howa güýçleri ýok, howa gorunçy ýok, uçarlarynyň hemmesi ýok, aragatnaşyk ulgamlary ýok, diýip Trump bellädi. Ol seýle hem İranyň raketalarynyň takminan 60 götürüminiň, raketa atyjy enzamlarynyň 64 götürüminiň ýok edilendigini, ýurdun harby deňiz güýçleriniň bolsa 24 gemini ýitirendigini aýtdy. Trump Tehrany ozal Pars aýlygyndaky birnäçe ýurda, sol sanda Katary, Saudi Arabistanyna we Birleşen Arap Emirliklerine raketa atmakda aýplady. They were going after the entire Middle East, and then we came along. We blew up their party. Olar bütün ýakyn günleri nişana almakçydy. Soňra biz geldik. Biz olaryň kesellesini puja çykardyk, diýip Trump sözüne goşdy. Türkmenistanyň günbatarynda İran serkediniň ugrunda ýerleşen Balkan vilayaty İran bilen söwdada dören päskelçilikleri ilkinji duýan sebetleriň biridir. Yerli ýaşaýjylar golaýdaky geçergelerden her gün gelýän import haritlaryna bil baglaýarlar. Şonuň üçin yerli bazarlarda İrandan ýük daşalmagyna hatda gejejik gijikdirme dörese ýa-da bahalar üýtgese muny dessine duýarlar. Biz azyk we öý hojalyk haritlary üçin Irana doly bil baglaýarys. Bu import bolmasa bazarlarymyz tas boş bolardy diýip Balkanly bir ýaşaýjy aýtdy. Häzir bazarlardaky harit ýetmezçiligi barada habar berýän başga bir ýaşaýjy Irandan gelýän ýükleriň saklanmagy sebäpli eýem ýetmezçiliginiň bardygyny aýtdy. İranyň 5 litr üsümlik ýagy ozal 150 manat, $29 bolýardy. Häzirki wagtda bolsa 200. Arasalays we himik önümleriň bahalary umumlykda 5 manat ýokurlandy. Adatça İranyň azyk önümlerini lomy satýan käbir dukanlar indi diňe az mukdarda satýarlar. Diýip Balkanly ýaşaýjy gurrun berdi. İran serkedinden bary ýogy 25 kilometr demirgazykda we esasy Saraks geçergesinden takminan 350 kilometr demirgazyk gündogorda ýerleşýän Türkmenistanyň paýtagty Aşgabatda üçinçilikdäki ütgoşukluklar we bahalaryň ýokurlanmagy serket sebetlerinden biraz soň bolýar. Ýöne paýtagt ýaşaýjylary hem gündelik zerur haritlaryň ýetmezçiligini duýarlar. Kartoşkanyň bahasy 3 esse olay ýokurlandy. Öň biz ony ullugyna baglykda kilogramyna 7-9 manatdan satyn alyp bilýärdik. Ýöne häzir onuň bahasy 17 manat. Pomidorlar hem 2 esse gymmatlady. Bahasy 10 manatdan 20 manata çenli ýokurlandy. Ýumurtga 65 manat. Tog eti 1 kilogramy 40 manatdan 90 manata çenli gymmatlady. Hatta 30 manatdan satylan İran çiliminiň bahasy hem inni 50-60 manat boldy.
dip Aşgabatly ýaşaýjy aýtdy. Uruşdan öňkü döwür bilen deňeşdirilende bahalar 2 hisse gola ýokurlandy. Ortaça aýlyk 2500 manat töwereginde bolup resmi kurs boýunça $714 gara bazar narxy boýunça $125 barabar. Ilatyň uly bölegi narxlaryň ýokurlanmagyndan uly ziýan çeker. Türkmenistan Irandan polat guruluşyk materiallary we newit hime önümleri ýaly senagat haritlaryny hem import edýär. Emma azyk we öý hojalyk haritlarynyň ähmiýeti köp ýaşaýjylar üçin uly. Iranyň haritlarynyň Türkmenistana getirilmegi üçin esasy ýol Saraq Serhet geçirgeti çaknaşykdan öň haritlaryň artýan möçürini dolandyrýardy. Bu bolsa bu ýoluň gündelik üçünçülük üçin nähili möhümdigini görkezýär. Emma harby operasiýalar başlanaly bäri Saraq we beýleki geçirgeler arkaly söwda uly derejede toktady. Planet Labs'ın 27 fevralda düşüren Sputnik suratlarında Türkmen gümrük gözökçülük nokudunda garaşyan yük avtologlarının uzun novatları görkezildi. Soňky suratlarda bolsa hiççilik hereketin ýokdugy göze ilýär. Beýleki Merkezi Aziýa ýurtlary hem täsiri duýýarlar. Iran Özbekistanyň esasy 10 söwda hyzmatdaşlarynyň arasynda bolmasa-da ýurdun bazarlarynda we supermarketlerde adatça Iranyň süýt önümleriniň ter we kakadylan meýweleriniň şeýle hem öý haritlarynyň dürli görnüşleri el yeterli bahadan satylýar. Iranyň Özbekistana alınıp barylýan süýt önümleriniň köpüsi Türkmenistanyň territoriýasyndan demir gazyga ekidilýär. Ýöne bu haritlaryň geljegi belli däl. Samarkandda Iranyň süýt önümleriniň Özbekistanly distributory Azatlyk radiosyna beren interwýusunda harit saklanýan ýerleriň çalt boşap galýanlygyny aýtdy. Öňler Iranyň süýt önümleriniň 15 ýük ulagy Türkmenistan arkaly gelip her gün Özbekistanyň içine paýlanýardy. Indi bu toktady diýip ol eger uruş dowam etse we terketler ýapyk bolsa bu önümler tekçilerden yetip gider. Häzirlikçe biz bar bolan önümlerimizi adaty bahadan satýarys. Ýöne tiz wagtda bu bahalary ýokurlandyrmaly bolar diýip Özbekistanly telekeç aýtdy. Süýt önümleri Iranyň newitden başga Özbekistana edýän eksportynyň esasy bölegini emele getirip Irany ýurdun esasy üçin edijileriň birine öwrdi. Bazardaky ýagdaýy görkezýän sanlara görä Iran Özbekistana süýt önümlerini iberýän ilkinji 5 ýurdun biri bolup import bazarynyň takminan 8-10 götürümini eýleýär. Orsetden we Belarusdan soň bolsa-da Iranyň süýt önümleriniň meşhurlygynyň esasy sebäbi onuň el ýeterliligidir. Ol köplenç bäsleşlerinden 20-40 götürüm arzan düşýär. Özbekistandaky we Türkmenistandaky alyjylar bazary Iranyň azyk we azyk däl önümlerine göneden bagly bolsa, Gazagystan esasan Hytaý haritlary üçin merkez hökmünde işleýär. Haritlar esasan Hytaý bilen serhetdäki Horgoz, Gurak porty arkaly getirilýär. Şeýle de bolsa biler Ermeniler dowam edýän çaknaşyklaryň tiz wagtda gyýtaklaýyn täsirleri döredip biljekdigini, esasanam dünýä derejesinde newit bahalarynyň ýokurlanmagy arkaly täsir ýetirjekdigini duýdurýarlar. Gazagstanly ykdysatçy Kajygeldi Şambyl newitin we tabii gazyň bahalarynyň ýokurlanmagynyň Gazagstan üçin iki uşly ýagdaýdygyny aýdýar. Büdjet girdijileriniň artjakdygy ýaly bolup görünse-de, büdjet çykdyjylary has hem çalt tepkinde ösýär. Bu Gazagstanyň içinde inflasiýanyň çalt ýokurlanjakdygyny aňlaýar. Diýip Şambyl aýtdy we bu bolsa büdjet defisitiniň san taýdan ösmegine uly yaramaz täsir eder diýip belledi. Men saxty taýdan Gazagstanyň Irandaky ýagdaýdan peýda görjektigi baradaky hiç bir çaklama ynanmaýaryn. Diýip Kajygeldi Şambyl sözüniň üstüne goşdy. Iranda dowam edýän uruş sebäpdäki esasy üstaşyr geçirgelerini bozdy. Birleşen Arap Emirlikleri we hususan da Dubaydaky Jebel Ali porty Merkezi Aziýa üçin esasy eksport geçirgesi bolup hyzmat edýär. Ýewropadan Pars aýlagyndan we Hindistandan gelen haritlar adatça Dubaýa baryp kiçirek gemilere ýüklenýär we Hormuz boğazyndan Iranyň Bandar Abbas ýaly portlaryna geçýär. Şol ýerden olar demir ýol ýa-da ýük avtology arkaly Türkmenistanyň üstü bilen Merkezi Aziýanyň beýleki ýurtlaryna alınıp barylýar. Hormuz boğazy ýapylan soň bu günorta geçerligesi tutuş dargady. Merkezi Aziýanyň söwda ulgamy bilen göneden tanyş siýasat analitik Kasim Bekmuhammad Azatlyk radiosynyň täjik gullugyna beren interwýusunda Iranyň Merkezi Aziýa ýurtlary üçin erkin suwlara çykmakda haritlar üçin iň gysga we howpsuz üstaşyr ýollarynyň biri hasaplanýanlygyny aýtdy. İran Merkezi Aziýa ýurtlar üçin erkin suwlara çykmagyň ulag ýoly, haritlaryň üstaşyr ýoludyr. Şol wagtyň özünde ol iň gysga we howpsuz ýollaryň
bir hasaplanýardy. Bu bolsa Owganistanyň krizisin arasyna orsiýetin ýoly bilen bir hatarda merkezi üçin ören möhümdir. Deyip Kasim Bekmuhammad aýtdy. Sewdegärler Azatlyk radiosyna beren interwýusunda eger bökdönçlükler dowam etse, Iranyň importunyň ornuny tutjak alternativ öpçün edejileri gözlemekden başga çäre galmajakdygyny aýdarlar. Merkezi Aziýanyň azykdan elektronika çenli sarp ediş bazarlaryna eýem agylyk edýän Hytaýyň bu boşlugy doldurmak işine goşulmagy mümkin. Şeýle ütköşüklük sewitleýin sewda modelini täzeden özgördüp biler. Türkmenistanyň Balkan sewitiniň ýaşaýjysy Iran uruşunyň dowamly täsirlerini alada bildirdi. Eger çaknyşyk 6 ay ýa-da ondan hem köp dowam etse, Türkmenistandaky ýöneki adamlar esasy azy önümleriniň we öý hojalyk zerurlyklarynyň ýetmezçiligi bilen ýüzbe-ýüz bolup bilerler, diýip Balkanly ýaşaýjy aýtdy. Türkiýanyň parlament agdaty bu ýurtda ýitirim bolan türkmen aktivistleriniň akbalyny alada bildirip, Adalet ministrliginden maglumat sorady. Bu arada Adam Hukuklary Öňçe Türkmen Helsinki Fondy 6 martda habar berdi. Geçen ýylyň iýul aýynda Edirne şäheriniň deportasiýon merkezinde saklanan wagtynda ýitirim edilen iki türkmen raýaty Alişer Sahatowyň we Abdulla Orusowyň akbalyny ýygyderle edýän Türkmen Helsinki Fondunyň maglumatyna görä, Türkiýelik kanun çykarjy Ömer Faruk Gergerlioglu mejlis başlygyna ýüzlenip, Türkiýanyň Adalet ministri Akın Gürlekden bu iki türkmen aktivistiniň işi barada maglumat almagy sorapdyr. Gergerlioglunyň fevralda bu ýüzlenmesinde Konstitusiýon sudunyň bu ýaş ýigitleriň deportasiýasyny toktatmak barada 2025-nji ýylyň 14-nji iýulynda çykaran kararynyň ýerine ýetirilişine ministrligiň nähili gözegçilik edenligi we degişli edaralara bu karar boýunça habar berilip berilmänligi barada düşündürüş soralýar. Şeýle maglumaty görä Türk deputaty Sahatowyň we Orusowyň öz watanyna zor bilen ýa-da hasaba alınmazdan gaýtarylyp deportasiýa edilip äkidilenligi baradaky aýplamalary deriňemegi we bu iki Türkmenistanda garşy jinaýat işiniň gozgalyp gozgalmanlygyny anyklamagy soraýar. Türkiýede ýaşaýan we türkmen hökümetini açyk tankyd eden iki türkmen blogeri 2025-nji ýylyň aprelinde tutsak edilip 3 ay golay wagtlap deportasiýa merkezinde saklandy. Iýun aýynda Türkiýanyň Samsun şäheriniň sudy olary Türkmenistana deportasiýa etmek hakynda karar çykardy, emma 13-nji iýunda çykarylan bu karar barada olaryň aklawçysyna 27-nji iýunda habar berildi. 2025-nji ýylyň 14-nji iýulynda Türkiýanyň Konstitusiýon sudy olaryň deportasiýasyny ýatyrmak barada karar çykardy. Alişer Sahatowyň aýaly Gulaly Hasanowa adamsy bilen soňky edek 24-nji iýulda gepleşenligini we şondan soň 7 aýdan gowrak wagt bäri onuň ykbalyndan doly bir habar galýanlygyny aýtdy. Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşliginde Gulaly Hasanowa Türkiýanyň kanun goraýjy daralaryna ýygyderli ýüzlenýänligini, emma hiç hili jogap alyp bilmeýänligini aýdýar. Ben yüz tutan yerlerime, advokatın yüz tutan yerlerine cevap gelen yok. Hiçbir şekilde bizlere aydan yoklar toştu. Hova işlen oturanam deyilen yok. Diýip Hasanowa ýaňy ýakynda aklawçysynyň Sahatowyň we Orusowyň oturan kameralarının video ýazgylaryny sorap eden ýüzlenmesine de entek jogap berilmänligini aýtdy. 4 çağanyň ejesi Hasanowa maşgalanyň Türkmenistanyň häkimetlerine hem ýüz tutup jogap alyp bilmeýänligini aýtdy. Türkmenistan'da Alişer'in atası arza yaz oturan arzalar kabul edildi dedi, cevap yok. Alişer Sahatowyň kakaty Joragoly ogluny tapmagy kömek sorap, Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Daşary işler ministrligine we Içeri işler ministrligine ýüz tutupdyr. 3-nji martda iki türkmen aktivistiniň işini gaýtadan seretmek üçin Edirne şäheriniň prokuraturasyna gaýtarylanlygy habar berildi. Sahatowyň we Orusowyň aklawçysy Daşary ýurt raýatlary üçin wagtlaryň tutsaklyk merkezinde we onuň töwereginde ýerleşen video gözekçilik kameralarynyň ýazgylaryny, şeýle de bu wakanyň bolan ýerindäki kameralaryň ýazgylaryny almak üçin Edirne şäher prokuraturasyna arza berdi. Mundan öň Ankaradaky ýokary edaranyň buyruguna laýyklykda Sinop polisiýa bölüminde Sahatowyň maşgala agzalaryndan DNK nuskalary alındy. 39 ýaşly Sahatow Erkin Garaýyş YouTube kanalynda türkmen hökümetini tanqidlap çykyş edipdi we ýurtda polisiýanyň eden etdirigi korrupsiýa ýaly problemalary gozapdy. Orusowyň TikTok blogunda we YouTube kanalynda türkmen raýatlary jemgyýetiň derwayt meselelerini diskussiýa edipdi. Mundan öň Türk parlamentiniň agzaty Ömer Faruk Gergerlioglu Sahatowyň we Orusowyň akbalyna degişli meseleni geçen ýyl olar deportasiýa merkezinde saklanan wagtynda gozapdy. 2025-nji
2020-nji ýylyň 3-nji iýunynda eden çykyşynda Gergerli oglu Orusowyň we Sahatowyň Türkmenistana uğradylmagynyň öňüni almagy gyssaly çagyrypdy. Şonda Türk deputaty olaryň Türkmenistana dolanan halatynda janyna hop abanyp biljekdigini duýdurupdy. Adam hukuklaryny goraýjy halkara guramalary Sahatowyň we Orusowyň Türkmenistana deportasiýa edilen ýagdaýynda olara çynlyky hop abanýanlygyna aladylanma bildirip gelýärler. Human Rights Watch guramaty geçen ýyl Sahatowyň we Orusowyň getirim bolmagynyň ýa-ni 30-njy ýylda ýaýradan beýanatynda olaryň Türkmenistana alınıp gidilenligi hakykata laýyk bolsa, bu ýagdaýyň Türkiýanyň öz üstüne alan halkara borçlaryny bozanlygyny aňladýanlygyna öňe çekipdi. Adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki fondy Sahatowyň we Orusowyň ýagdaýy boýunça Birleşen Milletler Guramatynyň zorlukly ýetirim edilmeler boýunça komitetina arz etdi we guramanyň bu işe garamak üçin eden şikayaty kabul edildi. Türkmenistanyň hökümetini açyk tanqid eden türkmen raýatlarynyň en çemeti 2023-nji ýyldan bäri Türkiýeden we Orsetden zor bilen Türkmenistana alınıp baryldy. Olaryň arasynda Farhat Mehmankuliýew, Mälikberdi Allamradow, Röwşen Gylyjew, Döwran Imamow, Maksat Baýmuradow, Serdar Durduliýew we Merdan Mämedow bar. Olaryň bir näçesiniň soňky ykbaly näbelli galýar.